Sonyan şu näme diýdiňem soramna bara men bolar. Beklik galypsyň. Ana naýdaro. Nerden ol sen kolýary? Tebe men akşam düş gördüm. Tekniçiski düş gördüm. Düşümde bara akçeler tutla. Ayur ho be. Dost, sen tekniçiski bolma, praktiçiski bolma. O sen normal bolýam. Bolýa. Ey, ýoşuňa Sonya gelýär. Ha? Sonya. Men seni aýdy diňep bilmedim, gündüz diňep bilmedim. Ahyrna şowdan günleri diňedim. Sonya, meniň dünýä sygmadyk ýüregimde sen bar. Ay nettin ay. Utanma kıyla seyredip onları Sonya yüreğimde kim var diýäňmi? Kim bar diýmek ho? Sen bar. Men mi? Sen nälo? Sonya bar. Sonya, seresene. Kaçsıvasam yağa buğulun. İyisam yağa. Neujel şule ödüm denecek. Ödüm sel yüzüne seyredip diýär o. Ey, sol bir jurun sözler da. Yok o. Sözler yara var kinodan kopyo. Ya da öz sözler şun. Dağ olup addeskaňa. Ne güller ýaly, emma. Seni görün pursadım. Pikirlem solup gally. Stup beren yüregim tüsseler. Durup gally. Arzu edip uludun, geyinip gow-gowdun. Oğlan taksy pulunam. Sen üçin soğup gally. Vah, bardım. Sana garaşdym. Şol gün kuruply bulaşdym. Hakan eline düşdü. Onu yüzümde sinyak gally. Povut bermen bulara. Ile nur, ananay maňa. Wadi diýsen, näme şol? Parjigim sözden öwren kelondan gelay bamy. Sen näme aýtjak? Olay sen näme sowat getirdiň? Mors. Mors? Näme zady ýa? Mors näme zady? Mors? Durmuşsun özgörçük elindeki öz baktın. Mors çıkalgasın her işte hovluğun baktın. Ay yok hov bu başka da. Bu kadimidir lay. Aynen. Savulup baddeşkan. Bolya. Dur Aydaro. I, we, she, he, they and you. Diğer morsun tagamını tadıp hey vu. Iste кофе morsun ya da cappuccino чаю. Morsu ta yok hem просто отвечаю. Hem наслаждает, аңрың охлаждает. Кайгыларың yok edip настроение поднимает. Проблема goodbye, üstünlük hem tayın. Поехали. Saklanma ömür. Mors. Devam et yine. Mors. Koşma ömür. Şoğluluk dine senle mors bile. Yok o Mors Plus. Saklanma ömür. Mors. Devam et yine. Mors. Koşma ömür. Şoğluluk dine senle mors bile. Mors Plus. Isınımı devam et.